Salam hormatly tomaşaçylar. Saylanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sany hem siziň bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 24-nji noýabryna aksanyna. Döwlet budjeti 2023 gödüňde tutulýan wezipeler. Täze Moskowiç ulugynyň önümçiligine başlandy. 100 milliard dollar ýitiren ilkinji adam Gurwan Berdiýew Rus futboluna dolanmakçy ýaly habarlarymyzy ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza geňişlerini geçelim. Döwlet budjeti 2023 gödüňde tutulýan wezipeler. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisi geçirildi. Mejlisiň dowamynda Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan hödürlenen Türkmenistanyň 2023-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna kanuny aralyk maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň hökümeti tarapyndan işlenip taýýarlanan we hödürlenen tatlamalary Milli Geňeşiň mejlisiniň şu ýylyň 12-nji noýabryna geçirilen nowatdaky 21-nji maslahatyna seredildi. Hemde olar Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň garamagyna uğradyldy. Döwlet budjetini durmuş ulgamyna gönükdirilen serişdeleriň paýy 74,9 götürme deňdir. Şonuň bilen bagylykda bilimi, saglygy goraýşy, medeniýeti sürmäge, durmuş üçünçiligini, ýaşaýyş jaý jemaat hojalygyny, umumy hiýasatly döwlet hyzmatlaryna, halk hojalygyny meýilleşdirilen pul serişdeleri barada geňişleýin habar aýdyldy. Geljek ýylda döwlet budjetinde Türkmenistana däkmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýiji haklarynyň möçürleriniň 10 götürme ýokarlandyrylan maliýe serişdeleriniň gödüňde tutulanyny habar berildi. Ýurdumyzda düýpli maýa goýumlarynyň möçürleri her ýyl artdyrylýar. Ýokarda agdalan maksatnama laýyklykda 2023-nji ýylda 1 milliard 354,59 million manat möçürde düýpli maýa goýumlaryny ýokarlandyrmak goýumlaryny goýmak gödüňde tutuldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna 2023-nji ýylda ortaça aýlyk däkmet hakyny 2506 manata çenli ýokarlandyrmak gödüňde tutulandyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda 2023-nji ýylda 5 kassahana, 11 sany mektebe çenli çağalar edarasy, 1 sany ýokary okuw mektebi we 1 teatr gurulur. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda 2023-nji ýylda 2687 sany täze iş ornuny döretmek, döwlet serişdeleriniň hasabyna 14,144 iňe dördül metr we hususy pudoň hasabyna 436,138 iňe dördül metr ýaşaýyş jaýyny gurmak gödüňde tutulýar. Şonuň netijesinde her bir adama ýaşaýyş meýdanyny 23,14 iňe dördül metre çenli artdyrmak meýilleşdirilýär. Täze Moskowiç ulugynyň önümçiligine başlandy. Russiýanyň meşhur Moskowiç kysymly uluglarynyň täze we döwrewap görünüşdäki ulugynyň önümçiligi ýola goýuldy. Şäher ýerine minmek üçin amatly ulugyň ilkinjileri öndürildi. Renault kompaniýasynyň Rus bazaryndan çekilmeginden soňra ýarym ýylyň dowamyny Moskowiç awtolog zawodynyň ýygyderli önümçiligi ýola goýuldy. Bu logun täze kämil görünüşiniň ýygnalmagy üçin açylan önümçilik birligini Russiýanyň vice-premieri, Fenagat we Sowda ministri Denis Manturov we Moskwa şäheriniň häkimi Sergey Sobyanin açdy. Gaýtadan tikildilen zawodyň ilkinji uluglary uly şäherlerde isleg bildirilýän Moskowiç 3 krasaveridir. Bu berneme ulu we şol bir wagtyň ödünni akçam awtolog, amatly we tygşytly. Sergey Sobyanin täze modeliň işe girilmegini taryhy waka diýip adlandyrdy we geljekde zawodyň elektrik uluglaryny öndürjekdigini aýtdy. Bu ulug dekabr aýyna Moskwada satylyp başlanır. Moskowiç awtologlarynyň geljekde döwlet gollog maksatnamasyna goşulmagy meýilleşdirilýär. Umuman alanda şu ýyl zawod 600 awtolog öndürmegi meýilleşdirýär. Olaryň 200 elektrikli bolar. Umuman alanda Moskowiçiň muskolyk diapazonynyň ahyryna 4 modele çenli artmagy meýilleşdirilýär. 2024-nji ýylda 100.000 awtolog, 2025-nji ýylda 120.000 çenli köpeltmek meýilleşdirilýär. 100 milliard dollar ýetiren ilkinji adam. Dünýäniň iň baý adamy Elon Musk'yň baýlygy 2022-nji ýylda rekord derejede azaldy. Musk 100 milliard dollar ýitirip, baýlygy 169,8 milliard dollara çyn azaldy.
Musk 100 milyar dollary yitiren ilkinji adam boldy. Tesla, SpaceX we Twitter kampaniýalarynyň baş direktori Elon Musk'ın baýlygynyň şu ýyl 100 milyar dollardan gowrak adalanlygy ma'lum edildi. Bu ýerköji Bloomberg milliarderläriniň indeksinde hasap alynan iň köp ýetgi boldy. Musk'ın Tesla kampaniýasynyň uluglaryny emele gelen näsarlyklar sebäpli 300 000-den gowrak ulugy ýygyna ýygnamaly boldy. Bu hem kampaniýanyň paýnamalarynyň azalmagyna sebäp boldy. Musk'ın Twitter jemgyýetçilik toruny satyn alyp, bu jemgyýetçilik toruny has köp öňferjeginden howatyrlanan maýydarlaryň bu şühülleri Tesla'nyň paýnamalarynyň azalmagyna sebäp boldy. Gurban Berdiýew Rus futboluna dolanmokçy. Iranyň traktor toporunyň baş tälimçisi Gurban Berdiýew toporuň ýolbaşy düzümünden özüni baş tälimçi wezipesinden boşatmagyny sorady. Ol muňa sebäp kökmüne Rus futboluna dolanyp barmagy maksat edinýändigini görkezdi. Bu barada traktor toporunyň Medvedew gullugy habar berýär. Soňky günlerde meniň Rus futboluna dolanyp barmagym bilen baglanşykly meseleler ýüze çykdy. Russiýanyň topor bilen çynlakay gepleşikler geçirildi. Men resmi taýdan traktor ýolbaşçylarynyň baş tälimçi wezipesinden boşatmagyny soradym. Traktorda bolmagym jan koýurlar, toporlaryň agdalary we Iran halky bilen has gowy tanışmaga mümkinçilik berdi. Bu dostlugyň soňlanmagy aňsat tälip, toporuň Medvedew gullugy Berdiýewiň beýanatyna esaslanyp ma'lum etýär. Şu ýylyň iýun aýynda Berdiýew traktor toporunyň baş tälimçisi we tehnik direktor wezipesine bellendi. Onuň tälimçiligini topor 11 duşyk geçirip 4 duşykda ýeňiş gazanyp, 4-süni utuldy we 3 duşyk deňmeden tamamlandy. Traktor toporu 15 ýyllyk bilen Iranyň çempionatyna 7-nji oruny barýar. 70 ýaşyndaky Gurban Berdiýew 2021-2022 ýyllarda Gazagystanyň Kayrat toporuny tälim berdi. 2001, 2003 we 2017-2019 ýyllarda ol Tatarstanyň Rubin toporuny tälim berip, bu topor bilen 2 gedek Russiýanyň çempionu, 1 gedek Russiýanyň kupogyny we 2 gedek super kupogyny gazandy. Şeýle hem Gurban Berdiýew 2015-2016 mewsimde Rostov toporu bilen Russiýada kümüş medalyň eýesi boldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlede Türkmenistana ilatyň we ýaşaýyş jaý orunyň uçdan tutma ýadygyna taýýarlyk görülýär. Aşgabatda Täjikistan Respublikasynyň medeniýet günleri başlandy. Neşe terişdeleriniň bir kanun dolanşygyna bagyşlanan maslahat, sirk we sirk sunguty hakyna Türkmenistanyň kanuny güýje girdi. Parahatçylaryň ýaş çaparlary beýtleşigine bahadalygy berildi. Katar 2022 Ronaldo we Neymar ýaşyl meýdança çykýar ýaly habarlarmady Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugünkü saýlanan habarlar gepleşigimizde size ýetirmek edilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň inniki sanlaryny saýlanan habarlarda diýdarlaşýançak hoş wagtyňyz.